Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Täjikistanyň ýük ulagy eýleri Türkmenistanyň territoriýasyndaky tranzit gadagançylygy zerarly maddi ziýan çekerler. Şol bir wagtda Türkmenistan 2 hepdeden gowrak wagt bäri dowam etdirýän gadagançylygynyň sebäplerini düşündirmekden saklanýar. Türkmenistanyň territoriýasynda häzirki wagtda Täjikistana ýük alyp barýan 40 çemmesi uly ýük ulagy we 100 sany demir ýol wagony galýar. Bu arada 20 fevralda Täjikistanyň transport ministrliginiň halkara gatnaşyklar bölüminiň müdiri Farida Yakubowa Azatlyk Radiosyna aýtdy. Tahmini saat medönem kasar diyor vagon. Biziň maglumatymyza görä Türkmenistanyň territoriýasynda 40-dan gowrak agyr ýük ulagy we 100 demir ýol wagony galýar diýip Yakubow aýtdy. Täjik resmiýetiniň sözlerine görä Täjikistan Türkmenistandan henide çenli düşündürüş alyp bilmendir. On masalas boğazıma bayagon sababasam magustan. Biz öz ýüklerimiziň böwetlenmeginiň sebäplerini şu çaka çenli bilmeýäris. Biz Daşary işleri ministrligi bilen bilelikde Türkmenistana ýüz tuttuk. Emma henide çenli jogap alyp bilmedik diýip Yakubow aýtdy. Täjikistanyň ýük taşyjylary Türkmenistanyň üstünden geçmek gadagançylygy bilen fevral aýynyň başynda ýüzbözi boldular. Täjikistana ýük alyp barýan awtologlaryň onlarçasy Türkmenistanyň serhedinden geçip bilmän Eýran tarapynda jemlendiler. Türkmenistanyň demir ýol stansiýalarynda 108 sany demir ýol wagony toktap kaldy. Häzirki wagtda serhetde galýan ulaglaryň eýleri maddi ziýan çekerler. Ulag eýleri serhetde göz öňünde tutulan wagtyň has köp galmagyň belli bir tölegi talap edýänligini aýdarlar. 15 günlük möhlet berýärler. Şol wagtda geçip gitmeseň jerime tölemeli. Her ulagdan günde $20, ýene $10 ulag sürüjülerden. Bu $30 çemeti üstesine biz sürüjüleriň iými düşen çykdyjylaryny hem öpçün edýäris diýip 20 fevralda Global Plus adly transport şirketiniň eýesi Parviz Şaripow Azatlyk Radiosyna aýtdy. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda Täjikistana ýük alyp barýan 100 çemmesi awtology Eýran Türkmen serhedindäki Sarax geçirgesinde galýar, ýene de 40-45 sany ýük ulagy Maşatdaky Vijan postunda saklanýar. 14 fevralda Täjikistanyň gümrük gullugynyň ýol başçysy Hurşet Karimzoda bu tranzit problemasy boýunça Täjikistanyň we Türkmenistanyň arasynda diplomatik derejesinde gepleşik alınıp barylýanlygyny habar berdi. Şonda Täjikistanyň Daşary işleri ministri Sirojiddin Muhriddin iki ýurduň arasynda strategik partnerlik hakynda laşygyň bardygyny belläp, ýurtlaryň iki tarap bilen hyzmatdaşlyga pätgel döretmeli däldigini aýdypdy. Türkmenistan we Täjikistan agzalan bu ulalaşygy geçen ýylyň noýabr aýynda Täjik ýükleriniň Türkmenistanyň giňişliginden geçmeginiň gadagan edilmegi bilen bagly uzalky krizisyň ýa-da ratifikatsiýa etdiler. 2018-nji ýylyň awgust aýynda Türkmenistanyň häkimetleri sebäbini düşündirmezden Täjik ýük ulaglaryny ençime günläp serhetden geçirmediler.